Bizim häzirki seyahat ugrumuz Balkan welaýatynyň Hadar şäherine. Ýol ugrundaky düýeleriň asudalykda gezip ýörmekleri, göçüp gonýan çäge, çöl tebigaty diýsen haýran galyrýar. Çöllükden ýolumyz dowam edýän pyrsatymyz. Üňmiz aňarsy görünmeýän çöllükden alyslarda deňiziň ýerleşýänligi bizi hasy täsirli seyahata sary alyp gitdi. Hadar şäheri Hadar deňiziniň kenaryna ýerleşen. Altınsow çägeli ajaýyp kenar, Hadar deňiziniň kenary her bir gelen adama özüniň ajaýyp tebigaty bilen sähratçylyk berýär. Ine bizem häzir Balkan welaýatynyň Hadar şäheriniň çäklerinde Hadar deňiziniň ajaýyp tolkunlaryny dinlänmizde de kuştökli tantynyň owazy ýadyma düşýär. Onu näme mehmantomyşçylar gelin seyahatynyň dowamyny Balkan welaýatyna mahsus bolan kuştökli tanty bardy. Köp zatlary bilelim. Hem de kuştökli tantyny şu ajaýyp kenarda tomaşa edelim. Balkana gelip kuştökli dinlemedik. Hatta mümkinler. Onu näme gelin seyahatyny tomaşa etmäge dowam edelim. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hoş geldin, sefa geldin. Hadar deňiziň boýuna. Hawşun biziň ene Hadar şäherimiziň Hadar deňiziniň kenarynda ene suwun köpek betesli urna otyrdyňyz. Geleniňiz üçin sag bolun. Biziň Akçayar halk folklor toparymyz 1982-nji ýylyň aprel aýynda döredildi. Her bir milletin kökleri tarihin gadimliklaryny ornaşyp gidýän, örän köp öwüşgünli däp desturlary, idim gylymlary, şol halkyň ruhy ahlak kesbiniň aýnasydyr. Özüniň şol aýratynlyklary bilen hem milletler bir-birinden tapawutlanýarlar. Şol tapawutlar hem olara tutuş dünýäde adamzat powunyna degisli bolan bütün ruhy gymmatlygy emele getirmäge ýardam berýär. Folklor mirasymyzyň görnüşleriniň biri bolan küştepdiler, nusgawy milli folklorymyzyň iň şowhunlarynyň adamlar ruhy ähmiýeti, täsinligi bilen özüne çekmegiň hötdesinden gelýänleriniň biridir. Görmedikleri pıgan kıldık, görmedikleri pıgan kıldık. Küştepdileriniň döreýişi özüniň göz başyny tarihiň çuňluklaryndan alyp gaýtmak bilen biziň häzir günnemizde bu täsin halk dörejiliginiň görnüşi her bir toý tomaşanyň bezegine gurly. Şu folklor toparymyzda Akçayarın. Esasen ýaşul daýdalardan düzülen bolsa da,
Şolun arasında suatky döwreçenli ýaşlarym bar, ýaş oglan gydylar, gelinler, ana toparmazda bilelikde çykyp gelýärler. Ne biziň şu hadar deňizimizde, Esenguly etrafymyzda esasan Kuştepdiniň dören ýerleri diýip bize aňymyzda şonýa düşünje barda. Kuştepdiniň döreşi ata-babalardan bize galan miras. Ene mamalarymyzdan, eşitýänlerimize görä özümiziň gulagymyzda galan datlardan ne bize size gurrun bereli. Esasy Kuştepdiler ilki dörende bu bir giýirliň edilýän tans eken. Özümdiň ýaşly erkek adamlaryň arasynda geçen eken. Şu Kuştepdiniň depimleri bize gadymdan gelip geçen esasy biziň öz ýerine getirýänlerimiz zemzem diýip, zemzem diýmek ol bir tiz hereket bilen aýdylýar-da, ony hereket bilen hem düşündirip Kuştepdiniň bir görünüşi hasabynda bolsa-da tans görünüşinde ýerine getirilýär-da zemzem. Zemzemiň esasy ýerine getirilişi hay-hay, zemzem, hay-hay, hay-hay diýip şondan başlanıp ondan sana waçal sanalyp aýdylýar. Ona ene ýaşly daýdalarymyz çykyş edýär. Ondan oturma gadal diýip bar. Oturma gadal esasan fedrat gadalyndan soňra ýerine getirilýär. Fedrat gadal aýdylandy. Fedrat diýmegiň özüm üstepim bilen hereketi deň gelse-de heňi başga hili gidýär. Fedratdan soň adam ýa-da bir dinçalar ýaly, goýulan ýaly oturma gadal bar. Men şu oturma gadalyny şuwatky döwürde ýerine getirişimizden däldi, köner wagtlarda ýerine getirişini birini aýtyp bereýin. Ay ilahi mine, aya dostlar, bradarlar, elimden çoň gormasdy. Ay tutoy diýsem golum ýetmez, iki wagym üzülüp gasdy. O mine, o mine, o mine diýip ana oturup diýin çalyp arasyndan şu elini hereketlendirip ondan o mine diýip düşündirilişine görä da şu taýda adamyň ýaşy uly olup şonuň ýagdaýdan düşgäni, şonuň hereketiniň kemelýäni şol dogrursunda gidýär. Esasy oturma gadalyň hereketleri. Keteni köýnegimizdiň nähili şu döwreçenli syýlagly hormatly ýetişýäli. Biziň ene Balkan vilayatymyzda da çäşewleriň häzir etçenli hormat syýlagy şonuň ýal derejede alınıp barýar. Çäşew diýmegiň özü gadymiyet ýatlatypdyr, ýa-da gadymiyetden gelip çykanda. Biziň folklor toparmyzyň esasy düzümi ýaşly daýdalardan düzülenligi sebäpli bizde ene çal taýdylýan gadallarym, depilýän Kuştepdilerim bar, haýalçykdan ýerine getirilýänlerim bar. Ene şu oturma gadal fedrat diýip geçişmeýäli ýaňy üstepim gadalymyz bar. Esasy biziň zemzem, üstepim, oturma gadal, fedrat, ene hymmyl, şonýaly gadallary biz ýaşly daýdalar bilen taýýarlanyp şolary görkezýär. Ýaşlar bilen bolsa diwana bir depim şonýaly gadallary ýerine getirip üstepim gadalynda bize ene söýnagy Elmydama gapdalymda zikirçi bolup 34 ýylyň dowamında ene ikimiz mene gadalyny aýdýan söýnagy da zikirini ýerine getirip şolary haýaljykdan ýaşly daýdalar üçin taýýarlap bagtýarlyk döwrümizden gadallary bilen birleşdirip suwata çenni çykyş edip gelýär. İrki döwürlerden göz başalýan zikiriň Kuştepdiniň bir görünüş hökmüne häsiýetlendirilýän pursatlar hem seýrek däl. Bu bolsa Kuştepdi bilen zikiriň özara baglanşygyny ýüze çykaryp, zikir çekmek ýaly düşünjelerim öz göz başyny orta asyr musulman dünýäsinde derwişleriň arasynda ýürgünde bolan. Ene oglu äkdaýda bir näçe ýyllar zähmet çekýän, töweleme ýaşyň bir çene barany duýan okyş Kuştepdi depýän ýaňy sine diýäsgön daşyňdan bu sonýas bir ýaşlar bolup. Ya da bolmaz. Hormatly prezidentiň taýyatynda garryma diýen ýadymda da çenok ýaşlardan üwünçak boljak bolup talaş edýärler. Töweleme. Aýtdyňyz üç depim, bir depim diýdiňiz. Ha. Size has amatly ýerine ýetirýän Kuştepdi. Bir de var ahim şu jaýly hereket öz ýraýymyda görä deferýalyk, bir de şu oturma gadal. Ha, şonu gawy depýär. Sebäbi onu işte ýol başymyda aratat
Cahil etip onu qadal edende biz de şoňa göre hareket edip özümde şon ýakyn görýärdi. Küstepdiğinin bedegem düşünsüme de göre yani qadal bolup durýardy. Qadal kim owadan çekde sonra da owadan küstepden döreýär. Elbette biz de şoňa göre hareket edip owadan etip defýärdi. Neçe ýaşadyňyz daýy? Men 74 ýaşaýarym, netibetde inşallah. Şoňa gatnaşyp öýrenmede 30 ýyldan agdy. Ebebi men awul bir kanymda batdy. Ýaşlykdan men okuyan mahallarım meni özüm hewet ederdim. Men haçan şu döwre yetip sanyalyk datlary defermkem, sanyalyk datlary görürmkem diýdim. Niýetime yetdim jana ol. Endi men armanym ýok. Hormatly prezidentimiň jan tag bolsun, ömrü udak bolsun, görjek, gaw bolsun, beladan beterden, howpdan, hatardan saklasyn janyday. Bizi gaýtadan ýaş ömrümizi uzatdy. Uzatmaga bize hemme mümkinçilik döretdi. Nirek barsak elimiz uzadan yerimize yetýär. Ondan sonra da bizim fiilimiz, hormatymyz şeýle bir hemme ýerde güýçli. Güýçlendiren de kim? Hormatly prezidentim. Hormatly prezidentim udak ýaşadym. Öňe, diňe öňe, jan watan Türkmenistan. Köp sağ olun. Allah. Tek söyle. Ay sama tezlere ya balqalli diyere bezlere. Adami aysam tezlere ya oğul verek diyere bezlere. Uzağa ömür zatağlığa asla etya tezlere. Ay alli. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, elmydama gadallarňyz bütün dünýäde ýanglansyn. Hazır deňiz diýsen köp türlü balyklara baý. Balkan welaýaty deňiz kenaryna ýerleşen üçin köp naharlar balyklardan taýarlanýar. Deňiz kenaryna ýaşaýan türkmenleriň milli tagamlarynyň biri düşeme nahardyr. Yani düşeme tagamy bağlan ipi bilen şeýle bir jana ýakynly tagamma.